Salam, men elektronik injeneri adım Serdar. Bu kurs Arduino haqında. Bu kursa başlamazdan öň siz elektronika bilen programmerlemenin esaslaryny bilmelisiniz. Şonuň üçin şu saytda men şol uğurlardan kurs açtım. Bu kurslarda siz elektronika ve programmerlemenin esaslaryny düşünersiniz. Arduino bu kiçik schemalar kurmak üçün mikrokontrollerin ansatlaştırılan görünüşü. Onu programmerlep bolar. Onun programmasına Arduino IDE deyler. Ol C diyen dilemeňizler. Bu Arduino'dan nähili zatlar bejerip bolar, sen misal getireyin. Arduino LED ekran çatıp, onda islendik yazgı çıkarıp bolar. Bunu magazinlarda adamların ünsünü çekmek üçün reklama hökmünde ulansa bolar. Arduino'dan drone deyilen mini uçar yasasa bolar. Ya da mini robotlar bejerip bolar. Arduino bu yerde onun beynisi hökmünde işler. Soň türlü oyun pristavkasyny yasap bolar. Eger öýdeki kondisioner ya da kir maşinýaly enjamlaryň schemalary bozulsa, şonuň yerine Arduino goýsak bolar. Bu iňgirdejili bilim. Arduino'nun peýdalary siziň ideýalaryňyza bagly.